tagallary bilen ata watanymyzyň her bir ýyly uly üstünlikleri, ösüşleri, belen sepkitlere beslenip şanly taryhymyda altyn harfler bilen ýazylýar. Türkmenistan parahatçylyk we ananşmaň watany ýyly hem boýdan başa şanly senelere beslenýär. Merjen şäherimiz Aşgabatyň 140 ýyllyk dawrasyna hemde şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toýuny häzirki günlerden uly taýýarlyk işleri alyp barylýar. Aşgabat Sebitde alanlaşdyrjy merkez hasaplanýar. Paýtagtymyz Aşgabat owadan logy, gözelligi bilen hemde ak mermer binalary bilen bugünkü günni dünýäniň nazaryna. Mehribanlar, biz bolsa bugünkü video habarymyzy paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň Guinness'in bütün dünýä rekordlar kitabyna girilen käbir binalary dogrusynda taýýarladyk. Aşgabat Guinness'in bütün dünýä rekordlar kitabyna 2008-nji ýylyň 26-njy iýunyny Döwlet muzeýiniň öňündäki meýdançada gurulan Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň belin tötüni dünýäniň eň beýik flagştogy diýilip Guinness'in bütün dünýä rekordlar kitabyna girildi. Agramy 420 kilogramy, ýeni 52,5 metra we boyu 35 metra barabar bolan ýaşyl togumyz 133 metr belentlikde parlaýar. Türkmeniň asyrlar boyu emele gelen ahlak kadalarynyň nyşany bolan tuğdaky zeytun barlaklary 5 tany haly gölleri bilen bir bütögligi emele getirýär. Türkmenistanda her ýylyň 18-nji maýyna döwlet baýdagynyň güni bellenip geçilýär. ...2008-nji ýylyň 29-njy iýunyny Guinness'in bütün dünýä rekordlar kitabyna girilen ajaýyp dehgalaryň biri Aşgabatyň halkara howa mendiline barýan şa ýoluň çatrgyna dawarary ýagdaýda açyldy. Ol Oğuz Hanyň we onuň ogullarynyň heýkelleri ornaşdyrylan suw çuwdurumlar toplumydyr. Bu awraýly sanagy paýtagtymyz köpçülik ýerine iň köp suw çuwdurumlaryny ödünne jemleýän suw çuwdurum toplumly şäher hökmüne goşuldy. ýylyň 17-nji oktýabryna ulanylmaga berilen beýikligi 211 metra barabar bolan minara Türkmenistan teleradio ýaýlymlary merkezi dünýäniň arhitektura, tehnik usulla şekillendirilen iň uly ýyllygy diýilip at bilen dünýä rekordlarynyň sanagyna goşuldy. Türkmenistan teleradio ýaýlymlary merkezi paýtagtyň günöktötüni Köpekdagyň Belent gerşiniň üstünde ýerleşýär. 2012-nji ýylyň 18-nji maýyna hormatly prezidentimizin gatnaşmagyna ulanylmaga berilen Älen medeni deňjalş merkezi hem Guinness'in rekordlar kitabyna girildi. Bu binanyň umumy beýikligi 95 metra deň bolup, ol ýapyk görnüşli, synlama üçin niýetlenen daşka aýlawy 57 metra ýetýän häzirki günçe dünýäde iň uly çarkly hiňilikdir. 2013-nji ýylyň 25-nji maýyna Aşgabat şäheri Guinness'in rekordlar kitabyna dünýäde iň ýokary derejede ak mermere örtülen binalaryň jemlenen şäher hökmüne girildi. Her ýylyň 25-nji maýyna hem paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň güni diýilip oglan edildi. Ýylyň 17-nji sentýabryna hormatly prezidentimiň tagallasy bilen Aşgabatda halkara howa mendiliniň açylyş dawarasy boldy. Bu toplum 1200 hektara goly meýdany ýeleýär we 100den gowrak dehgany öz içine alýar. Häzirki zaman howa mendili tagatda 2000 goly ýolawçy hyzmat etmäge mümkinçilik berýär. Ýolawçy terminalyň esasy binasynyň ýokarsyna 705,4 metr haly gölüň şekillendirmegi netijesinde iň uly göl diýip atlandyrylan binägarlyk aýratynlygy üçin Aşgabatyň halkara howa mendili Guinness'in rekordlar kitabyna girdi. Şeýlede bu
Bu binagärlik dürdänesi halkara derejesinde awraýly baýraklary hem-de silaglara münasip boldy. 2017-nji ýylda dünýäniň iň toňky gadanan teknologiýalar bilen üpçün edilen ähli amatlyklary bolan Olimpiýa şäherçesiniň suw sport toplamy ekologiýa taýdan aratda materiallar bilen tapawutlanyp sportyň suw görnüşleri merkezi dünýäde iň uly üstü ýapyk suwda ýüzüş howdy hukmyny Guinness'in rekordlar kitabyna giridildi. Boýdan haşy magur enkabetlenen bu binanyň kaşaňlygy halkara ýarışlaryň islendigini kabul etmäge mümkinçilik berýändigine dolguny güwäg etýär. Guinness'in rekordlar kitaby üçin maglumatlary ýygnamak bilen meşgullanýan kompaniýanyň wekilleri Aşgabatyň täze gödel ýerleriniň käbir detkalaryny hasaba aldylar. Daşary ýurtlarda bilim almak dileýän ýaşlarymyz resmi namalarynyň terjimesi üçin Aşgabat şäherine ýerleşýän we online terjime hyzmatlaryny hem berýän Makul hyzmat terjime merkezine ýüz tutup bilerler. Beside öň Türkiýanyň ikrar edilýän ýokary okuw mekdepleriniň sanyny ýetiripdik. Bu sany barada video habara Atawatan TV YouTube kanalyna tomaşa edip bilersiňiz. Türkiýede bilim almak isleýän okuwçylarymyz İstanbul şäherine ýerleşýän we Türkiýede bilim almak isleýän talyplara okuw maslahatlaryny we terjime hyzmatlaryny berýän türk kompaniýasyna ýüz tutup bilerler. Hormatly ýaşlar, biziň habarlarymyza gyzygyny bilen tomaşa etmek isleýän bolsaňyz Atawatan TV YouTube kanalyna ýazylmagy unutmaň.